Arslan Koyçiyev, Vitse-prezidentin soňky gaty. Kayaktasın Tianşan. Çıgarmany görkem okugan, ündüştürgön Ernest Kıyas. S.A.'nın Jana Anın tagdyrlaşlarynın arwagyna arnalat. Bagalçagy gaty elek balalyk gezinde atagy Alatoonun buluň burçuna awdan ugulgan manasçy bolmokdy kyaldangan çyrymtal jigit çagында Frunzege gelip mugalimdikden 3 ýyldyk okusuna düşjüsünde jok ele degende elimden Tolstoy sındy epsiz mykty жазуучусу bolup bersem dep degen, abirok bu jargıçylykka maňdaýy gaýky bagy taýky tulgan eken. Oşondogy gyýal tilekden birinen Guday aýtpay, oýda jok jerden nemis menen soguş çygyp, oşol soguşdan jaman atty bolup, vitse-prezident atygyp gaýtgan S.A. ıkşıtkan jötölü tyýla düşgönde temir gerebetden çymyrkana araň turdu da, ilki basyp tereden tüýündögi jygaç üstölge geldi. Al maňdaýyna 55 ýyldyk ile ömür ölçöngönün bildi. Atan görü 55 ýyldyk жазмышynda dalay ölümden galgan günderi boldy ele. Bu sapar ajal degeniň almaýyn gutgarbasyn çyndap torup galganyn bildi. Ykşytkan jötölü gaýrak kıçaganda oturguşdy çukul tartyp öböktep otura galdy. Öböktep alyp jötöldi. Kangusu içide jötkürdi. Arık iýinderi solk etkende öpkösü üzülüp geçjüdöý tuyuldu. Jötölü tyylganda kalçyldagan arık goldoruny akyryn sozup, surguşdy tartkylady. Mındaýda surguçuňda moýun tolgo gonsup, epke gelbey galat emespi. 2-3 ret gopjop tartkanda jarym-jartylay araň açyldy. Aktaý barakdy gök depterdi kalemsap aldy içinen. Al bugün kaçankı bir şertdi buzuny çeçken ele. Vitse-prezident atygyp debedikpi? 41-nji ýylynda karalaman jurt Gürgüçtöte aýdalçuda elçilep, goşo soguşga attanyp, jön attanbay, Stalin üçin dep aýgaýlap, uran çakyra attanyp, antkeni leytenant degen şeni bar bolçu. Жазмыш oşol eken, oýda jok jerden kargy şurgur nemistin goluna düşüp gaşaýyp, oýda jok jerden nemistin gögüşlü giýimin giýinip, nemisin idirektүү tutkundardy özünçe irgep, Uruska garşy ökmet guraçuda Türkistan komiteti dep kadaly at gütkön oşol uýumga vitse-prezident bola galgan ele da, al jorug üçin giýimin ölüm jazasyna tartylamgo dep tüňülip turganynda, Guday jalgap atuga getbesden 15 ýylga Sibirge aýdalyp eşeýip, oşonda golunda ekinçi syýak elem albaska kasam içken ele. Oşol şertin bugün buzuny çeşdi. 10 günden beri oý sanasy menen alyp uruşup, oňap jatkanynda Tianşanga kat жазıp goýun, balkim jazataýyp goluna tiýip kalar, balkim ertegidegi kara çorodon beter tegin kuup gelmegi vardır, balkim beýitimde izlep gelip ketkendim bir ıgynta var, eň başkysy öň jyňsyz getbegenim bilinsin degen oý jeňip ketdi. Jumuruna bekem gatkan bir kupuya sırın görünü ala getkenden görü kagaz betine düşürüp koyuunu ep gördü. Jadagasa üstündögi jakasy süzülgön göynөгün oğursunup turgan jany gök depterinin ortasından Aktaý iki baragyn tartkylap, etiyet ajratyp aldy dagy endeyinen жазdy. Kalem sabın kolga alıp şilegende ele katty "Mein Geliebter und lieber Sohn" dep şır başladı. 41-nji ýyl bolçanda azyrky Zerrin bulwarynyň boýundagy 40 aleke zaňgaragan üýlerden birinde jaşaçy. Oba, gadymkele muna o galyň bakty Zerrin bulwarynda. Myntip tuğan uruk tügül, jalpy el için en aralagandan tüňülüp, tuğandyktan ebak geçip koygon aýlyna sandalyp bargandy namys görüp, aýtor jek jatkada imerilgenden bir otolo gorunup, kalanyň bir gıçygyna tygylgan jepregen jergepege güýüttүү bolup gorgolop kalam dep kim oýlapdyr. Geçegi göçmöndüğünün kara toğluk balası Frunzeden öz aldınca başbanek gütkönü kalanyň çok ortasında Zerrin göçösünde nomer 34-nji üýde jaşaçy. Oba, 34-nji üý. Kızmatdy ele. Kızmatынан oşol jerdegi 2 gawatly üýdün 2-nji gawatynan teredesi Zerrindi garagan betinen bir bölmeli jatakana tigen ele. Men dele elimden elim degen namusly uldarnanmyn. Elimden jaman jumandan emesmin, atanın balasymyn dep oýloçy agezde. Kaýran gana Zerrindin bulwary. Ömürdün gandaý gana geremet, gaýtalangyz irmemderine sebepker boldy ele. Köwe boldy ele. Eki öňürün boýlota gaşga susu şyldyrap akkan aryktardy jekdiýe basyp,
Düpüyгөн emen baktарын, kaldaygan karajıgaçtарды aralay seyildep, emne degen gana tatlı kıyalga batkan jok. Ak kalpaklı kırgızdın birden gitep kap kucaktap, mаңдайлары жаркылдап, кадамдары шартылдап өйдө төмөн баскан уул кыздарынан кем калышпай кыялданды. Ошол себептенби Айтор жаңы заман тууралуу жаштыгырын жазбасамбы деп күүлөнүп да жүрчү. Ошол жыл бактылуу башталды эле. Кыштын күнү болчу. Кар да калың жааган. Калың кар жамынганда Фрунзең тунжурап калгандай туюлат. Zaman жаңырган сайын боло келчү жосунбу? Андай болсо дагы канча мертебе zaman жаңырат ким билсин? Айтор большевиктер бир аз мурдаракта ушул турган көчөлөргө туташ жаңырта ат коюп, далай кыргыздын убалына калган Жексур падышанын аттарын бир сыйралап өчүргөндө, Дзержинде туурасынан кескен даңгыр жолдуу көчө Токтогул көчөсү деп өзгөрүп калган. Ошол көчөнүн күнбатыш жагынан кар малтап келип, Дзержинге бурулганы жатса, курбусу алдынан утурлап чыкты. Эң тең деп шашып алган. Малакайын кежигеге түртүп ийип, "Сени чоңдор издеттирип атат" дейт. "Кайсы чоңдор?" дептир. "Жазуучулар союзунун лөктөр" дейт. "Кимиси?" Иши кылса чачтарын жеркеге тараган сөйлөттү немелер" деди курбусу. С.А.нын жүрөгү бир болк этип алды. Бу большевиктер амалды алганы көчмөдүү элибизден үлкөн жазуучулар чыкты. Катарлары жоонтуп болуп калды. Ошолордун жол оюн туурап, үркүн жайында үдүктөй аңгеме чүргөд эле. Кыйла жылдан бери жүрөгүн эзип, сай сөйгүн сыздаткан бир окуяны, Кытайга качып бараткан жолдо бир урук элдин куугун салган казак орустардын колунан түкөл кырылганын, ошол уруктан бирөө да тирүү калбай, бала бакырасына чейин өлүм таап, тукум курут болгонун жазган. Ошону жазуучулар союзуна жөнөтүп ийген. Жоо укканы жатканына кубанды. Өздөрү атай издеп келгенин ар түрдүрү боолголоп, жактырышты көрүнөт деген сүйүнүчтүү ой соктуа дегенде. Кемчил жерин таап жактырбай койсачы деп күмөн санады бир туруп. "Каякта турушат?" деди С.А. "Училищенин ичинде" деди курбусу. Кесилиштен 100 кадамчалык тоо беттеп баса түшкөндө, каланын эң коз имаратынан саналган 2 кабат жай бар. Кимиси саса дагы кирпичин кынаптап, терезелеринин борумун таап, кылымга тургудай келиштире салган. Келиштире салганы ушу маңдайы жумуру мындай имаратты башка таппайсың. Ошол жумуру маңдайы көчөнү түз карабай, цаал капталга кыңайып, тимеле Москва Ленинградтан орду түү менен көчүрүлүп келгендей заңкаят. Кире беришиндеги килейген залы колонналарга шыкалып, анысы шыпты тиреп турат. Жаңылбасак ошол учурдагы номуру 30 болсо керек эле. Ээрчип анда келишти. Өтүктөрүнүн карын жер тепкилеп көп ичкери киришти. Эшик кайтарган сакалчам мужук С.А.нын өзүн төркү бөлмөнү көздөй жалгыз өткөрдү эле, бөркүн колтугуна кысып, каалганы четкиледи. Кире бер" деген үндү укканда, тонун чечпестен анда отургандардын үстүлөрүнө салам айта кирип барды. Директордун кашында жазуучулар союзунан келген лөктөр чалкалай отурушуптур. Чаштары жеркеге таралуу, өңдөрү сүрдүү, кебетелери сөйлөттү. Ылдыйраак отурганы кең далылуу, олбурлуу экен. Еңишке түшүп жүргөндөй дүңүрөйгөн неменин жазуучуларды турап чачын артка кайрып, акын жазуучулардын арасында адашып эмне кылып жүрөт дегендей таасир калтырды. "Ha, мынакей келип калды. Силер издеген шыктуу жигит ушул" деди директор маашырлана. "Алейкум салам баатыр" деди өйдөрөк отурганы суктана карап. "Кел маңдайыбызга отурчу." С.А. жазган 16 барак аңгемеси булардын купулуна толгонун болжоду. Маңдайларына комай отура калды. "Сенин чоң жазуучу болчу жайың бар турбайбы?" деди олбурлуусу күлүмсүрөп. Мынчалык мактоо болобу? С.А. терисине сыйбай кубанды. Оолу ал жайды сурашты. "Кайсы жерден, кайсы элдин кулунусуң? Комсомолсуңбу же партиясыңбы? Ал элден болсоң баланча деген атактуусу бар эле. Аны тааныйсыңбы? Тигил элден болсоң түкүнчө деген мыктысы бар эле. Аны тааныйсыңбы?" деп бир аз куурашты. С.А.нын баатыр жүргөн ата бабаларынын жайын учкай угушкан соң, "Жакшы жердин урпагы турбайсыңбы?" дешти. Анан барып кептин угу С.А.нын жазгычтык өнөрүнө ооду. "Калемиң кадыресе төшөлүп калыптыр баатыр. Мурда жазып жүрчү элең" деди өйдөрөктө отурганы. "Же манасчылык шыгың барбы?" Сөздү озунуп баштаганына караганда улуурагы ушу көрүндү. "Жок, тырмагалды чыгармам" деди С.А. "Бала кезде гана манас айта калчумун." Ошондой" деди тигил.
Manasçılık şıgın bolgon üçün жазып жүрөsüň da. Dagala ayta galasyňby? Joq, çolom köp diýbey. A görä ürkündü tereň жазsam dep talapdanyp jürem. Ürkündü жазıp tügete albaýbys go. Gerek bolsa emki gılımda da tınbay жазıla berçi tema. Жазuçu bir gılımdyk gelecekde de görüp turgan oğlu ýaday uğuzdu açırıp süýledi. Biroq senin жазganyň özgeçeli eken. Okuýany gaýdan algansın? Bolgon okuya, dedi S.A. Sayak kırgızı baştan geçirgen okuyalardan. Angimedeki adamlardan bizge tuğançılığı bar ele. Oşondoy bu. Iymandары salamat jatkan jerleri jaýly bolsun. Bir atanın urpakları tügöl gırlat degen emne jakşylyk. Hubaldary jetsin, dedi. Ünü kargıldanıp ızalığı çıktı. Öňü ürpeýe düştü. Direktir bolsa başını şılk etip üşkürünüp aldı. Huwaly jetken üçün padşa özü jeksen boldugo, dedi doğuşun biýik salgan ekinçisi sözdü burup. Men giyin sarezine çöp salıp gördüm da, kırgızlarda aýosuz kırgıla dep buyruk çeken generalı bolgan eken. İlik desem atı Folbaum eken. İzi Almatydan çıkıp jatkan. Kırılgan kırgızlardın gegini alayın, tiri bolsa tirilöy kanyn içeyin, ölü bolsa mürdösünü açıp sögün çaçayında atawanın adatına salıp, karjyligin oşol jerge kagyp gelmekçimin dep ataýy Almatyga bargam. Oşo kişinin mürdösü ordu tüýmelen jok bolgan eken towa. Menden başga da öçöşüp jürgenler köp okşaýt. Maga şeýin ele görünü açıp sögün çaçyp işitdir. Öz golum menen karjyligin gakpay kaldym da. Towa oşondoy beken dep direktir taň galgandan jakasyn garmady. Kaçan barıp jürösüň? Hoba oşondoy, dedi. 1924-nji ýyly bargam. Awtonom oblus atanyp özübüzçe bölüngen ýylyby, dedi direktir. Hoba oşondoy dep koştody şerige. Joğu sayıp jurt gorgogan batyrlaryň urpaklaryndan da bu azamatymyzdyn oşol gargyş urgunyň mürdösüni izlep Almatyga çeýin bargany üçin kanday gana namusly agalarybys bar dep suktandy S.A. tigini jaldyray garap. Atalary gaýsy jonu saygan batyrlardan boldy eken. Kalmakdyby je başgasynby dep büşürköp any azyr suraý turgan jer emes bolgondukdan oğuz açkan gadagan jok. Jarykdyk kişi ürkünde boğa düşüp kırılgandarynyň gaýgysyny tartyp jürüp ele kalem garmap, oşol sebepde жазuçulukka oop ketken jaýy bargo dep düşündi türün garap. Seni ataýy izlep gelgenibizden çojaýy mындай batyr. Gelerki ýyly ürkündün 25 ýyldygy geletat. Oşonu çoň belgileýiz, dedi uluk жазuçu. Oşoga oturlay ogale köp kitep çygarabys. Senin angemeňde özünçe kitep kılıp çygarajagyn partiýaga sunuşdagany jatabys. Kanday deýsiň? Gevinin uşul jerini ukkanda S.A. tolkundangandan tanıuluru derdeyip öpkösü köp çıktı. Жазgany kitep bolup çıgat, özünçe kitep bolup çıgat degen emne taалай. Atpay jurtdun baştoç жазuçulary menen gatar boluu degen emne ırys. Gözün jaýnatyp başyn ikegiley oturdu. Birok çıgarmaňdyň bir gemçiligi var, dep sözün ulady жазuçu. Bir uru elden bir özü da tiri galbapdyr. Oşol jerini özgörtseň oňdop jassan gantet. Jok degende jaş baldardan birini kokustan aman galtyryp, anan any tuğ taşta tentip jürgen çagында bolşewiklerge tuş keltirip, uruyatdy görgeniň goşsaň, munawy gündün talabyna kup jaraşkan turat. Ol burluu şerigi bu jarykçylykdan Tolstoy degen жазuçy jaşap ötkenin jatdap algan nemeken koşa süredi. Seni goluňan gelet. Kırgızdın Tolstoy bolçu jöntömüň bar eken. Köp sözba. Jarayt, dedi S.A. Daroyle. Soňun oňdap jazaýyn. Anda çıgarmanın atındagy özgörtüşüm gerek. Albette. Mismildirik emes, başgaça atalışarına. Görkem çıgarma жазuunun öz erejesi adisi bolot, dep üýretdi жазuçy. Sen janagy alys tuğandaryňdy misbildirik bolbogonun arasından bir tester balanyň Gudaýdyn ämri menen aman galyp, ırysy bar eken, ahyry bolşewiklerge jolugup jakşylyk görgen ele goş. Kalgany jaýynda eken. Muna uşunday söz bolgan. Gitebi çıkmak bolgan. Жазbasamby dep şymalanyp, kalk жазuçysy atanууga, kara çaşty jelkege gaýryp, mындан ary öňçü akyn жазuçynyň gatarynda jürüge kamdanyp jatganynda, urus menen nemesiň ezelden it menen myşykday bir-birine öçeken, kan içmesin garmatyşdy dagy, jön soguşpay, soguşuna gırgızыңdy goşa aralaştırıp, şorbuzdy gatyryp, al bagtysy buýurbay galsa bolaw. Munun baryn emnege estebidi? Kılt etip eske düşkendin baryn tizmelep жазıp aytyp berүүnüň kançalyk gajeti var? Alysta galgan, ananda Kırgız degen el barынан gabary jok nemege kançalyk gyzyk?
Büt ömürün mayda çüydösüne çeyin жазып otursa, kagaz kalem tütöbü da uwaktysı jetebi? A görü özümdü, tüdele özümdün jayımda düşündüröyin dep oyladı S.A. çiralıp. Bul kat ertedir geçtir esin tababı jok bu, tapsaganda jol menen tabat, kim arkılуу jetet, aga başın tük oğurtkan jok. Eň başkысы жазып ülgürüsü gerek. Daregen aytıp dayındap koyuğa ülgürmögü gerek. Ertenkige kaltırıga bolboyt. Maselen jazatayıp bugün tünü üzülüp ketse, жазылбай kalbayby? Öpkösü üzülçüdöy jötkürüp jatkan uşul münöttörde çymynday jany üzülüp ketseçi. Çymyrkana düşüp kalemin şiltedi. Ich habe mich schliebig dazu entschlossen ihnen das zu schreiben. Devulantı katın. Katasız жазууга tırıştı. Vice-prezident atıgıp jamanatты bolgonu menen nemisten üýrengen bir önörü bol oturgan. Nemisçe katasız жазчу. Жазgany gelgende ança-munça nemisten öýde bolçu. Katasız ele жазıp jatkan boluşum gerek dep oýlady. Al jer tübündögi nemistin arasında bul jolu nemistin FRG tarabında München Sünchen degen şarlardın tegereginde Nemka enesinin kolunda kalgan, ananda ata jagынан Kırgız ekeni menen tügişi jok ömür sürüp jatkan, gaýsy bir jigitke kandaça ata bolorunun çoğu jayын düşündürүүnü ep gördü. Ich bin dein Vater, manesi men senin ataң bolum dep жазdı. Murdagılardın maňdaýyna emne жазылганын ölçöp bolboýt. Keyinkilerdi maňdaýyna emne жазылуу ekenin boljop bolboýt. Atan görü, jaratkan 20-njy gylymdyn Kırgızynyň maňdaýyna tamaşany çenebey жазıpdyr. A bolboso, jo saygany bar öle nemiske golga düşüp galam, Gudaý urup kaynasagany goşulbagan nemistin tarabynda bolup galam dep kim oýlapdyr? Şorun gatkyrdyň maňdaýyna anday gündü görü da жазылgan eken. Owa, elçilep soğuşka barasyň, myltyk sungandy çalabıla üýrene sala uralap uruşka girgen bolosuň, miňdep boğut düşüp kırılasyňar dagy, kırılgandan galganyň miňdep gurçodan çykpaýsyňar. Adan gürgüştöte golga düşkönдөр menen türtüşüp, argasy tügengöndün arasında jürösüň degen buyruk жазылgan eken maňdaýyna. Soğuştun başynda ele 41-nji ýyldyn awgust aýynda ele tutkunga düşdü. Gudaý betin salbasın, nemisin oruçtu abuga geltirbeýle Minskisini alganda tagdyry goşa çeçilipdir görse. Birden ekiden emes, 10-dan 5-den de emes, miňdep golga düşet degen emne şermende. Bakygan generaldaryň baş bolup jer jaýnap golga düşet degen emne jakşylyk. Jaman oýunda oruçtun generaldary ezeli golga düşpeyt dep jürüpdir da görse. Kaýdan jaýdan jürüp, al oýgo bir otolo tunup işenip algan. Generaldar golga düşkende ele çoğu düştü. Tikenek tuzumlar menen gurçalgan lagerlerge tıgılıp, jaradarlar menen al güçtön taygandar jutta kalgan balday çetinen kırılıp, akır zaman maňdaýdan torup turganda jany birgeydi. Ata owasynyň gözü görüp kulak ukpagan jer tübünde it ölüm menen ölet degen emne gorduk. Görör günü it ölüm bile. Jerdin barynda ele uruş bolup jatypdyr. Egerde maýdandyn başka jagynda, başka armiýasynda jürse görgön günü başgaça bolat bile. Bul jaktın jaman generaldaryn emes, başka jaktın jakşı generaldaryň armiýasynda jürse, balkim tutkunga düşmek emesdir. Uşin tipgeydi. Al ortada jaradarlar menen al güçtön taýgandar, jutta kalgan malday kırıla berdi. Toroy ölüp kalgandardy nemisler çetinen süýretip, bir angekke kömdürü berdi. Emi mından arka görgön günübüz ne bolat? Gaýsy günü açkadan ölöbüz dep gaňyrga tütöp turganda, nemisler öňçöý musulman balasyn orustan özünçe bölüp goşun gurasa bolou. Aty ugulu Mustafa Çokoy uglu degen Kaşköýdü oşol jerden gördü. Nemistin jaşly gögüş giyinip, kaykaya baskan generaldarynyň goştosunda lagerge kalbat basıp gelgeninde gördü. Bul jaşuda dalay ele karajak çeçendi. Taňdaýyndan çançykkan sözdüğünü gördü go, birok çirkin adamdan oşondoy çeçen çıgarın birinci görüşü. Miňdegen tutkundu 40 alekey tezdirip, 20 minutda jagyn janyp süýledi. Oğlu kazakça kakşana süýledi, anan orusça süýlep, ayagyn takıldap nemisçe bitirdi. Erkindikde göksögönдөр erçigilemeni, Azat Türkistan'da jaratabız dep uran taştady ele Gudaý atoby. Lagerdin içi uyulguy düşkönsidi. Gözleri ele jaldırap, aldan güçtön taýgandan zamanası gurulup turgan eken, eldin bar ele men emnege çirip ölüşüm gerek dep turgan eken, topragan tutkundar oşol jerden ele çuruldap any erçip ketdi. Yüzdöp erçidi. Miňdep erçidi. Göňüli şunçalyk kalgan eken, S.A. oşonda mınty oýlady.
Orustun uwal sooptu oýlogon generaly nerçip beýişke bargança çokoý uly nerçip tosoko barayın dedi da Nemistin sungan formasyny alyp üstü başından beri giyinip aldy. Gaýsy birini aýtasyň, 2-3 ýylyň içinde oşondogo çulganda okuyalarga aralaşyp jürüp, Türkistan legionunda rotanın komandiri da bolup iýdik, başga komandiri da bolup iýdik. Vice-prezident degen lakapty jarmaşdyryp aty çuulu Türkistan komitetine da işlep iýdik. Nemis bergen akçany nemnesini aýaşmak, uşul ele jetişpej jatgansyp, Milli Türkistan degen kalyň jurnalda açyp ýegen jaýыбыз bar. Emi S.A.'nın adresteyin degeni da, aytayın degeni de başka. Ezelteden gamur jumur bolgon Kazakta aytpay ele goýoly, göçmön jürgen Kırgız balasynyň mına ulle ala dopu özbek menen ala çapan tajikden kız alganyn ugup jürebüz. Aňyçakty jaňy zamanda Tatardan tandap kız aluu önörgü aýlandy. Abirok Nemisten gatyny alganyň joloýuny üretken tuңguç Kırgız S.A. boluş gerek. Jüregin aligiçe tolkutgan, gözünün kıçıgına ısık jaş dolturgan oşol okuyanı estedi. Kuday Taala adamga süýüni ıra görüm dese, elsizde jürgönüňe karapçylyk tartkanyňa dele garabay turbayby. Balkim any Kuday Taala oşentip saktap oşentip aýagandyr. Balkim oşentip dagy bir sınowny başyna salgandyr. Je süýünün degele ary jok bolat okşoboýby, işi kılsa bir sınow. Bozulan çağında alakanday fronteniň göçelerinde tüz baskanga aran göngön neme? O bolu Berlindin göçelerini aralaganda söýletdi kişiler kımgut tüşe girip çıkıp jatkan imaratların aňyraya garap, karşı tersi zuuldap çurkagan gapkara maşinelerdi, çoğuçun turmuştu ürkö garap, tüşünde görüp atkan okuyalarday tuyulup keter ele. Akıldan adaşıp, eki estүү bolup baratgansyp, tüşüm ekeni anyk bolsa kaçan oygonom dep koyor ele. Doğuşun çıgara gelme geltirip kübürönüp içi. Bir gurday güýrenip alıp Adlon otelinin janынан ötüp baratgan. Anın ün sala güýrengönne taňyrkadyby, jygýgaç gözlü Japan neme oberst-leytenantyň formasyn jaňylyşdan giyinip alıp Berlinde gaýdan jürüp adaşyp dedibi Aytor gözü kök, çaçy sary orta boýlu, jaşy 25-den ozbogon nemis ayım aňyraýyp eletik dep kaldy. Any baýkay kalgan S.A. başyn götürüp, boyun tüzüp, Nemistin askerinden galyşpay golun biýik sozup, ün saly uçuraşyp goýdy. Nemka gülküsün tyýalbay katkyryp idi. Anın şıldın gülküsün su sepkende tyýayyn degen S.A. Men degen oberst-leytenantmyn Freylina dedi. Samuray? Dedi Nemka urtun araňjyp. Sen samuray? Oberst-leytenant dedi S.A. Freylina Erikany algaç oşonda görgön. Algaç uşuntip görgön. Oşondan keyin Adlon otelinin janından gün alys jaý basyp ötkende ermekdeçi boldu. Kokus kaşынан bayağı gözü gök, çaçı sarı Freylina çıga kalsa apkarvay, kolun büyük sozup, askerçe uçuraşıp koygonga içinen gamdanıp jürdi. 43-nji ýyldyn geç güzele, geçke mal bolçu. Jumuştap jürgen tür jasap, Adlon otelinin aldında baratkan. Bulaktap gaýsy burtan çıga galat dep, göz gırın tegereke çaptırıp koyot. Göptün içinen tımızın izdep koyot. Bu sapar gözü gök, çaçı sarı Freylinany okçunrak jerden tanıp kaldı. Aşıgıştuu basıp baratkan eken, şaşkan boydan otelge girip ketdi. Moýnun burup jalt karap koýaw dep ümitdendele, anın moýnun burup karap koýbogonyna abdan geydi. Bulsam Freylinanyň biýik ökçölü, konçu uzun, kızıl ötügü, gögüş plaşy esinde kaldı. Emi S.A. gün sayın Adlon otelinin jandan jaý basyp ötkende jaktyrçy boldu. Joldaşlarynyň gözgögö bilinbey başga jol menen gaýtalyçy degenderine kaýyl. Kaýrylyp şampan iş jüden beter Adlondun jandan basam dep göşörçü boldu. Bir baýkagany Adlon otelinin tuşundan Kudaýdyň kutlu günü fortepiano jaňyryp turar ele. Oşonçodan Nemisin kary jaşy, aýal erkegi debi bir muzykany artykça süýüp uguşçu. Giyin bilse gövünçösü Beethoven'de oýnatuşçu eken. Kudaýdyň kutlu günü Beethoven jaňyryp turar ele. Giyin bilse Aýlutun sonatası eken. Kudaýdyň kutlu günü Aýlutun sonatasy jaňyryp turar ele. Giyin bilse 3 bölüp oýnalat eken. 3'e 3 başka ırgakta oýnalyp, 3 başka maňay tartulap turar ele. 3-nji bölük oýnalyp jatkanda özü de negedir jaktyryp ugup, bir önün süýü armany turadyga kapıray. Fortepianoda uşunça gakşanyp süýleýbi dep goýar ele. Giyin bilse çyn ele aşyk bolgon sulusu çanyp ketip, ökütde kalgan jigitden süýüsü turaly eken. Adlon otelinin jandan kalgy basyp ötken önör tapgan S.A. emi Beethoven oýnalyp jatgan malga tuş gelip kalgandy boljoçu boldu. Aýlutun sonatasynyň 3-nji bölügi jaňyryp jatkanda kadamy jaýlap,
Göңülü tolkundanıp geççi boldu. Şıldыңdı gatkırsa dele meyli, gözü gök, çaçı sarı, gögüş plaşçan, kızıl ötükçön sulu mаңдайman şınkıldap çığa kalsayım ne dep samaçı boldu. Aňgy çakty, kış girip, жаңы жыл jakındap geletdi. Giyin oylap baksa, oşol tegerekde süýüsün toskonga daýardanıp jürgende ele temselepdir. 1-2 ay temseledi. Akırı alam ödündü jekdep basçuda ırdalbagan ırı uşul jerde ırdaldı. Ala arçany boylap basçuda ırdabagan ırı uşul jerde jaňyrdy. Anысы mınday boldu. Nemislerden Weihnachten degen maýramy, batır hristiýanlardan Rождество maýramy, İsa paýgambardyň tulgan güni. Mına uşul maýram bolat, nemis maýramynyň töresi bolat. Dekabrdyň etegine tuştap maýramdaşat. Oşol gündöri birin-biri görgende Froh Weihnachten da jatkanda İsa paýgambardyň tulgan güni kutlu bolsun degen maňyda kutlu gaýtyşyp, şahr şanga bölünüp, halk şatyra şatman düşüp 3-4 gün toýlaşat. Paýgambar attynyň tulgan güni mınçalyk çoň toýlanat dep hiç oýlanmapdyr. Oşol maýramga juk 24 dekabrde Milli Türkistan jurnalynyň redaksiýasynda zerigi bolturup, ad ortada erkenden 2-den 3-den bölünüp gereli geçke karta çawyşyp, geçinde 200 gram şnapsty 2 bölü tartyp ýedi daga şart çykyp ketdi. Jok atkansy Bahadlon jaka jönediňmi dagy dep bakyldaşdy özbek joldaşlary. Bavrym, uşa sen sağ emessin aw dep şarakdaşdy kazak joldaşlary. Jurnalymyzga laýykly material oýlanşdyraýyn dep tamaşalady syğa. Urusty durustap sökken material berbeseň jurnalymyz okşaşpay jatat dedi kazak gurbusy. Adlon oteli jaka bardy aýlançyktap. 2-nji gawatynda jürebi, je 5-nji gawatynda jürebi dep başyn göterip garap goýat. 3-nji gawatynda jürebi je 4-nji gawatynda jürebi dep utur başyn göterip Freylina görünüp kalçuday sezilip atelden terezelerin sıdıra garap goýat. Atelde bir aylangandan keyin içine girip bardy. Foyede fortepiano oýnalyp jatypdyr. Atel hyzmatkerinçe giyingen ayım oturlay çykdy. Hoş geldiňiz oberst-leytenant, kандай jardam gerek dep eçakky tanışdan beter jarkyldap tosup aldy. Büşürk ötüp öňü jyly uçurayt. Bir şyltyny aýtuny oýlangyça tany kaldy. Mına o jaroker kız izdegen kız emespi? Atel hyzmatkeriniň giyimin giyinip çaçyn tüýüp alsa ele tanybay kalgan tura. Froh Weihnachten dedi S.A. Froh Weihnachten dep güldü Freylinasy. Apkarytpay süýletip ýegen şnapsyň güçün garaçy gapyray. Apkarwastan menin atym S dedi S.A. S? O, kızıgat eken dedi Freylina. Emne jardam gerek? Koş, emne jardam gerek bolmagaly. Emne jardam izdep geldile. Emne jardamga muhtaç ele. Jardam? Kanday gana jagymdy adamdy emergen söz. Siz menen tanışgany geldim dedi S.A. Menin atym Erika von Dietrich dedi Freylina. Ekönün tanışdygy uşuntip baştaldy. Nemisçeni mınça jakşı bilet ekensiz, kaydan bilip jürösüz dedi Freylina. Uşunda işteymin, kızmattamın. Kızmattamın? Freylina ayabay taňyrkady. S.A. kaýsy kızmatka salıngandagysyny aýtdyle, andan beter taň kaldy. Aleme gantyp kızmatka salıngandagysyny aýtuga şart dagy uwagtda jok ele. Al jagyn kupya galtyryp, maýramdan keyin joluguşuga uwadasyn alganga süýüngen S.A. iki jagyn elengdey garady dagy foyede köp turbay çykyp ketken. Oşol gündün ertesi şahar İsa paýgambardyň tulgan günün toýlady. Çokungandyň dele düşünje orugan bilermandar bar eken. İsa bizdin dele paýgambarybız deşip jolun taap adaldap goýuşdy. Türkistan komitetiniň joğun top kişileri çoğulup üstöl jasaşgan. Nemis bergen beker akçany martyk menen sapyrışyp üstölde genen jaýyşgan. 25 dekabrde gündüz başlaş dele tünü boyu toýlaşdy. Şnapstar agılıp, şampandar tögülüp, nemisden galyşpay tamaktary aýrylgança aýkyrışyp, tünü boyu Froh Weihnachten dep kıykırışyp, bugun çıgarışdy belem. Abydan gyzyp alışganda gindir birölerden "Şunu açuu bozat" dep günküldegeni ugulganday boldu. Güýetde şnaps kana basat, rümkany göňtöre jut degen sözler ugulgansady. S.A. Freylina Erika menen tanışgandygyny toýlady. Maňdaýyndan çıga kılganda tili tak gelip, Froh Weihnachten degeni destep, atım Erika dep aýtganyn, atım Erika dep aýttyrganyn estegende delebesi gozgalyp, koştoşorda appak golun uçunan aýar garmaganyn uturu estep, maýramdan keyin joluguşuny uwadalaşganyny ansaýyn estep, kuru wada bergen joksun bu degende gözüne tike garaganyn, jüregi daap tike garaganga batynganyn gaýra-gaýra estep, estegen saýyn jüregi tuýlap katu toýlady. Ansız ele toýlady. Katu işdi. Jalaň şnaps tandap işdi.
Eň başında rümkalap uğurtadı, ayağında bötürkönü uçtap karmap, oğuzundan kulkuldata juttu. Hemne baleket içse, hemneni jutup ise bu ıkşıtkan jötölü jok degende 2 saatga tıyla düşmök. Hemne baleket içip, hemneni jutup ise ıkşıtkan jötölü bir azga tıyılıp, жазчуsun tınç oturup жазıp almak. Kayradan ıkşıp jötölü tıyılganda başın götörüp, tüpsüz oygo kayradan çömülöt. Bir saptı iretin geltirip жазганça, iretsiz oylor çuğurat. Und damit habe ich dir den Namen Tianshan gegeben, dep Badır ayta жазdı. Manisi Tianshan dep atыңды özüm koygon degendi bildiret. Жазды dagı gayradan oygo battı. İretsiz oylor çuğurat. Ekөөbüzdün kantıp kaydan jolukkanыбызды uğluň aytyp berdiň beken? Kur degende bir jolu. Atın özüm koygonum deyesine saldyň beken? Kur degende bir jolu. Es tartkanda atasının jayын suraganга jaradyby? Kur degende bir jolu. Açıgyn aýtdyňby, jokpu? Aýtkanga jaradyňby, jokpu? Atın Tianshan dep koydum ele. Oy uçuğu uzarıp, oy tübüne çömülgönden çömülüp oturgan S.A. Freylina Erika menen obolu gün alıstan jolugup, soňunda gün sayın jolugup jürüp öte ınak bolup ketkenini estedi. Uldu bolduk dediň ele. Menin aýtym menen atyn Tianshan koydum dediň ele, dep estedi. Jaşuumda andan ötkün ınak adam gütkön jokpun gapıray. Anday jakyn adamdy ömürümde ekinci jolukturganym jok, dep oýlady. 44-nji jyl girip gelip, elsizde jürgöndögi kaygysy, tüpöýül sanasy jeňildegen jyl boldy oşol jyl. Gütüsüz jerden Erikaga tuş gelgendegi talaýy üçin oşondoy sezildi görünet. Geň alamdyn emni kaygı, emni azapty tadyp jatkany menen işi bolbody. 2 jaat, 3 jaat bolup joğulaşgan adam balasy bir-birinin tüýüne jetmekden antyn içkensip, birin-biri tügötçüden beter çyndap kırlyşyp jatkan, any menen tük işi bolbody. Oğlu golundan garmady. Oşonda alarça menen alam ödündün boyundan buyrubay kalgan goldu, emi garmaganday boldu. Öbüşkön gün da geldi. Bozulan gezinde alarça menen alam ödündün boyundan buyrubay kalgan öbüşüdöy sezildi. Tawıştıram dese tawıştırıp koygon Hudaý Taalaň, goşom dese goşup dele koýat eken da, kışty-kıştay gatarlaş basışıp, fevraldyň kıçyroonunda kınalışa basıp jürüşüp ele, bir gurday ökü atelde, bir bölmede, bir kerewetde, bir jazdykda çoğu jazdanıp, çoğu tünep kalıştı. Buyrukda, suukka gaýykkandan ateldin en turgan 2 urundy jyly bölmesine alışkan ele. 4-nji gabattan eken girip barıştı. Girip barar menen bir-birine ıktap, biri ekinçisinin gıygaştığı kara gözüne arbala tektep, ekinçisi anın gök asmanday tereň gök gözüne çöküp ketjüdöy suktana tektep saamga turuştu. Alemi gökröktörü tiyişip, erinderi ısık çaptaşarda, bir-birinin giyimin çalabıla sıyırıp işti dağı, kucaktaşkan boydan jumşak kerewetke gulap düşüştü. O ona öyle kalıştı. Geň alamdın emni kaygı, emni azapты tartıp jatkany menen işleri bolbody. Adam balası geň alamga batışpay, kırdı bıçak düşüp, jaat bolup kırılışıp jatkany menen tök işleri bolbody. Esterine kelgende S.A.'nın jylaňaç köküregine başyn jölep, geň soorsun çalajap, kıňaya jatkan Erikamy dep söýledi. Men emi Freylina emesmin. Undan ara Frau dep jür, dep jylmaýdy. Frau Erika von Dietrich. Jarayt, Frau Erika von Dietrich, dedi S.A. Süýüden je erkek je gyz törület. Erkek törölse atyn kim goýaly, dedi Erika. Dese S.A. saamga oýlana düşüpdir. Atın Tianshan goýaly, dedi kompoýup. Kanday? Tianshan. Men tuulup ösken toolaryň aty. A kız törölseçi? Oýlanyp göreýin. Kızga jaraşkan toolaryň aty jok bele, dep güldü Erika. Dese S.A. tüş öltken suro berilgensip dagı oýga bata düşüpdir. Sen özüň kim goýmaksyň, dedi ylaýyk duat tappaganynda. An, dedi Erika. Sonun at eken, dedi S.A. Anda uuldu da kızdu da bolaly, dedi Erika. Makul, dedi S.A. Erikanyň sözü ekönü gaýradan eritip, gaýradan güýge geltirdi. Balkyşgan boýdan bir-birine çaptaşyp kalışdy. Tianshany jaralyp jatdyby, je an jaralyp jatdyby aýtor taňa atgança gumarga batışdy. Birde Tianshandy boluny gyýaldanyşyp, birde an atdy gyzdy boluny gyýaldanyşyp, aýtor atelden taň atkanda araň çygyşdy. Çygyş front, batış front bolup bölünüp, tynçybaý jatkan düýne menen işleri de bolboý kyýalga tunup çygyşdy.
Al ortada irmemder irmemge ulanıp gün bolup, gündör günge ulanıp ay bolup, uwagt ötö berdi. Kış artından jaz geldi, jaz artından jay geldi. Jay ortasından tartıp ele tegerektegilerden gabaktары salaňdap ürpeýçi bolup alışdy. Öňdörü surdanıp, çıkış front ele çıkış frontu dep açuulu günküldögen adat tabışdy. Jaňylbasa awgustun etegi bolsa gerek ele, alaňy çahary beri kymgut çurkagan nemislerden Parisde aldırdık dep sögüngönderin ugup kaldı. Kabırgalary gaýşyp katuu kaýgyrgandaryn baýkady. 6 ayında Erikanyň koşkat ekeni gadymkide bilinip kalgan. Anın noyabrga barıp göz jararyn boljogon S.A. sarsana tarta başladı. Hul görünevi kız görünevi dep tolkundandı. Kamçomun görüsü gerek ele. Degiçe batış frontton da çıkış frontton da nemislerdi beymazaga salgan gabarlar tez gele başladı. Emne bolot, kanday bolot? Sentýabrdyň ayagynda Türkistan komitetden eň üstünden bilgen nemis çoňdordan şaşlyş buyruk geldi. Komitetden bir neçe kişisi bugün geçten galbay frontdagy legionerlerge barıp goşulup baş göz boluga tiýiş eken. Çukuldan jönöçüleriň gatarynda S.A.'nyndagy aty alypdyr. Mınake joldamagar, mınake buyruk deşdi dagy buyrukdy goluna garmatdy. Kança güngü? Oňdy jop alalbay gynaldy. Noyabrga çeň gelip galaby? Bojomoldoy albay kynaldy. Buyruktu algan günü S.A. bir ele saatga suranyp şaşkan boydan Erikaga goştoşgony jetip geldi. Ekinci gabatga gandyp çurkap çykkanyny bilbeyt. Mınçalyk şaşyp jürje mesele anın enteň degen türün şabaýy suz kabagyny görüp Erikadaga çöçüp ketdi. "Getip atam," dedi S.A. girip gelip. "Frontdagylardyň gataryna jönöp jatam." Öňü gumsara düşkön Erika gursagyn basyp oturup kaldı. S.A. jakyn gelip iýinden guçaktady. "Hiç agyle bir ýygyn tap, Fransaga gaçyp getsek bolmak," dedi Erika. "Bin tappay goýbadykpy," dep aktandy S.A. Janyndagy jölöngüştü, jygaç oturguştu tartyp, jakyn kynalap oturdu. Başyna jölödü. "Kelip kalam," dep işendirdi S.A. "Ölböý tirwi gelişiň gerek," dedi Erika. "Tirwi gelem," dedi S.A. "Jaradar bolboý 6 sanyň aman gelişiňdi galan," dedi Erika. "Hareket kılam," dedi S.A. "Agörökşö ödüňdi jakşylap gara. Emki gelgeniňde je Fransaga, je Şwitsariýaga ötü gaçkandyň jolun tabaly," dedi Erika. "Buyursa," dedi S.A. "Joldoryň garaşdyra ber." "Je terminem darygyňdy bildir," dedi Erika. "Kat jazyp dur," dedi S.A. Erika S.A.'nyň golun tartyp gursagyna goýdy. "Tianşandyn törelgönün görüşün gerek," dedi. "Je andyn," dedi S.A. "O, je andyn," dedi Erika. Demeyde ötbөгün 1 saat uwagt, bu zam 1 minutda ötüp ketkendey tuyuldy. Guçaktaşyp goştoşdy, öwüşüp goştoşdy. "Görüşgönçü," dedi Erika gözünden jaşyn gylgyrdyp. "Görüşgönçü, Erika, Frau Erika," dedi S.A. Sırtka çykyp ekinci gabatda jalt garasa Erika terezeden garap turgan eken, kolun bulgalady. S.A. da kolun bulgalap, "Görüşgönçü, Frau Erika," dep kıykırdı. "Frau Erika," dep gowrandy S.A. Terezeni meltirep dikdey olturup. "Frau Erika." Uşul sözdü ün çygara aýtganynda sözdün emi barçylap jötölgöni tyýylgansyp ketdi. Andan ary estedi. Oşol jyldyn noýabr aýynda Erikadan kat alganyny estedi. "Ul töreldi. Atyn sen aýtganday Tianşan goýdum," dep süýünçülegen ele. Oşony estedi. "Oğluňdy görgeni gelesiňbi? Kaçan gelesiň?" dep suragan ele. Oşony da estedi. "Keçir meni," dedi oýunda. Dekabr aýynda baýlanyş üzülüp ekinji gat jalşgan jok ele. Erika von Dietrich andan "Emnege gelgen joksuň?" dep suraganday tuýuldy. "Menbi? Emnege gelgen jokmun? Men çygyş frontuna jönötülgönden keyin NKVD-niň goluna düşüp bergem. Çynny aýtsam, ygyn geltirip NKVD-ga yktyar menen düşüp bergende artyk gördüm. Böýde kyrılıp kalçudaýbys. Saga gaýrylyp baralçuday emesmin. Tajadym, oşondoy tatal jaşodan. Barın galçap gördüm-da bir rota soldatty böýde ok gaýdabay erçitip Kızıldarga geldim. Aýlap jyldap surak berdim. Kuday andaýsyn onu da başga salgan tura. NKVD-niň kynosuna da çydadım. Taş töşölgön türmege gamap sızga jatkyrışdy. Süýletöz dep savaşdy. Tişlerim kübüldü. Çydadım. Göýnese jazganym üçin jazam ogur boldy okşoýt. Jazandy Sibirde ötödüm. Aşyk gemi jok 15 ýyl toluk ötödüm. NKVD oňdurbaýt emi. Atuga getem go dep oýlagan başynda. Bayağı Türkistan komitetine aralaşan kişilerden bir dalayı karmalıp barыбызды Almatyga çogultuşdu. Sot boldu üstübüzden, dalayı atuğa gitti.
Arasında bul jaanга çanda jaralgan mыкты adamlar da bar ele. Tekşi atууга ketişdi. Men atılbay kaldım. Oşonda ekinci kalem kagaz karmasam töbömden Kuday ursun dep kasam içtim ele. Adır Frunze degen şaharda jaşap jatam. Aylıma kaytıp barganım jok. Baruny namus gördüm. Kimge üylöndüň deysiňbi? Bala çakalı bolduňby deysiňbi? Kantyp aýtsam. Toba, Kuday Taala Sıanın janyn taştan da bek, temirden da bek jaratgan eken, ölbey etbey Sibirden çer tokoylarında karagay jygyp, etap menen aydadyp, kalyma salyma degen göýtündүү jellerinde gen gazyp 15 ýyl jurdy. 15 ýyl toldu degende sen eme boşsuň deşdi. Sibirdegi azap tozokdan gutulup el jurtga gaýtyp gelatkanda özüne özü ant berdi. Bir de juk taşıgan poyezga ileşip, bir de el taşıgan poyezga ileşip, ilgeri kırgızlar tüýüşkön dep koşu jerdegi çüy stansiýasyna jetkiçekde 15 günçölük jol eken, oşol jolda eldir sildir boljop taap gelatkanında ant üstünde ant berdi. 15 gün boyu ant berdi. Bu sapar el için göp aralabaska, ansız dele tuğançılıktan geçip koygon aylyna ezeli gaýrylyp barbaska, a görü orusu köp eken, orusu köp bolgon üçin Frunzege girip, Kırgız balasının gözüne ilinbey tünt jaşap ötüge ant berdi. 15 ýyl gamakta jatkanda hiç kim menen katkabar alışkan jok. Katkabar alışuga ukugu da jok bolçu. Demek el jurtu unutup dele koygon bolşu gerek. Geçil syýaktanyp jalgyz jaşap ötüni çeşdi. Kargandy. Biröýlerin uwalyna galgany azdyk kılıp jatdy ele. Ayal albay, uul kız görbey mından ary tak jaşap urpaksız öteýin. Balançanın uulu, balançanın kızı degen ılanka söz artında kalbasın. Uwalym tibesin dep gargandy. Mına uşuntip jaşap jatkan. Uşu turgan bakşakty Frunzeni bayırlap, mındagy jaşogo gönüşkönde 3-4 ýyl bolgon. Azyk tülük dükönüne juk taşıgyç bolup ordoşup janyn bakçy. Tapkannyň jarymyn orus kempirden 2 bölmeli jer gepesinin ijara hakysyna töleýt. Anysy gök dükönden köp alys emes. Erteň menen geçikpey gök dükönge nemisçe tak gelet. Geçinde jarym bölkenden götörünüp jay basyp kepesine jönöýt. Erteň menen geçikpey gök dükönge gelet. Geçinde bir bötürkü kefir je süt götörünüp kalgy basyp kepesine jönöýt. Uşintip gök dükön menen gepenin ortasında gündü gattap, kokoloy başyn bagyp gün geçirip jatkan. Eç kim menen işi jok. Eç kim ukbayt, eç kimge ogulbayt. Anan ele daýny kalanyň bir uç kırgızynın arasındaky eski tanışyna gaýdan jaýdan ogulup kalgany belgisiz, gaýdan jaýdan bilinip kalgany belgisiz. Bir günü peduçilişede ilgeri çoğu okugan, bayagıda жазуучулар kütüp alçuda karmaltap köşöge izdep çykkan tanışı bar emes bele. Oşol tanışı gök düköndüň gölökösünde şoňşoýup kütüp durupdur. Sen balançasyňby diýip çoçutup. Sıa sır berbey dana tanıy albay garada degende. Öňüm möje düşünbü. Sen balançasyň go. Sen balança elesiňbi diýdi ansaýyn üngülüp. Sıa tanıp jübergisi geldi. Al emesmin çötpa biri dep kagynyp silginip şart burulup basyp ketkisi geldi. Antkenge diti barbady. Diktep turdu dagy. Oşomyn dedi akyryn. Meni tanıdyňby? Esiňdebi? Tanıp jatasyňby dedi eski tanışı. Dep kuşagyn jaýdy. Sıa bolgolup tanıp sypaýgerçilikge golun sundele eski tanışı oý boyuna goýboy guçaktady. Kahranym ey, amansyňby degi dep bışaktady. Azap tozokdan arılıp altın başına amanby degi. Görüşörgün bar eken go ahyry. Sözüne garaganda Sıanyň tagdyry turaly uzun gulaktan gabar bar okşaýt. Amanmyn dedi Sıa saly olaktap. Joldoşu Sıany uturdadyga taptap, kança bir ýyldan keyin ekönü gök düköndün tüýünden jolukturup goýgan bugünkü buyrukka bir ese taň galyp durdy. Sıa tiginin izine düşüp taap gelgenine aýraň taň. Munusu bir jüberse KGB jüberip aňduga goýgan okşaýt degen jaman oýda geldi obaly. Al jaý suraşdy. Ugup otursa eski tanışyda kwartiralap uşul tegerekde jaşaýt eken da dükönge bir gelçüsünde sırtынан baýkap kalıp oşol ele dep okşaşdyryp jürüpdir. Çygynyp suragandagy eken. Buruldatyp çylym tartkandy üýrenipdir. Şymynyň çöntögünden jarmynan boş Belamor kanaldyň paçkesini surup Sıaga sundy. Tartpaým dedi Sıa. Jer betinin teň jarmyna aýlanyp görbegen gordukdy görgen kişinin çylymga tabiti tartpaganyna joldoşu taňdandy. Papirosun geriye sorup gök tütünün oğuz murdundan buruldatıp kap kök tüköndün gorosunda gorgulup juk taşıgıç bolup kalçu kişe meseleň dep başını çaýkady. Menin gawarym uzun kulaktan ogulup eken go dep oýlady Sıa. Hey emnesini aýtasyň dep goýdy. Elden başga çaşykdy eleň dedi joldoşu kaçan okuyan estep.
Manasçılığın, жазgıçlığın, жазsaң senden Tolstoy çıgat deşi emes bele. Sığa söz aytpastan üçkürünüp koydu. Üylöndüňbü? Dedi joldaşy. Katın bala barby? Maga üylöngenge bolboýt dedi Sığa. Hok dedi joldaşy. Oğur sözü uzançı meseleň. Kasam içip koygan kişimin dedi Sığa. Koy antbe dedi joldaşy. Owa, kasam içip koygan kişimin. Maga üylöngenge bolboýt. Uşu gantip bolsun dedi joldaşy. Bul dünýeden tak ötkeniň Hudaýga jaga turgan iş emes. Mendegi kişiden ukum tukum galbaşy gerek dedi Sığa. Joldaşy saamga tigilip turdu dagy tişdegen tamekisin oğuzdan alıp anday bolsa tuğbas katın al dedi. Kalcıňa jok ele aytypdyr. Aňdudan korkpoy gün alystan jolup kaptaldagy Karajygaçtyň görekösündegi gök şiberge göçük basyp bir öjarym ugup kalçudan beter akırın goğuraşyp ermegine sıra jutup oturçu günlörüň birinde dosum emi göndügo dep oýlasa gerek kalada tuğbas katın tabylganyny şıwrap aýtdy. Anysy iki yerden çykkan emiş, medsestra emiş, öňdүү emiş, jaşyda ılaýykduu emiş, anan ele bol joşkan günü al ayaldy tanıştyrmaka erçitip üýüne girip gelse bolou. Jaktyrsa eken dep güýpelekdi. Emele nikesini gyýyp jüberçide bolup güýpelekdi. Sığa joldaşyň köpke güýpelektetken jok. Çarçy üstelde maňdaý teske oturup, çay üstünde boğur batyrışyp, 2 saatça tanışyp oturgan soň bir malda ayaldyň gözüne garap turdu dagy, nep adam tuup kalsa kutulbas kuyaga, çoň günöge batyrçydan beter. Çyn ele tuubaýsyňby? Dep şuurady. Owa, dedi ayal gabagym gaşym debesden. Siz bu gaçaýyn üýlengen jok bileňiz? Jok, üýlengen emesmin, dedi Sığa. Ozmurdy gyşaýbay turup. Birok mundan ary meniň turmuşym jönde surak jok. Siz de surawaňyz anda, dedi ayal. Oýlanyp kalgan oşol irmemde Sığa ayaldyň golun ayar karmapdagy surady. Çyn ele tuubaýsyňby garagym? Owa dedim go, dedi ayal sirkesi su götürbegendey. Sığa tidesine çögölöy kalıp ayaldyň golundan öptü. Öptü dagy. Meniň bagtyma jargylgan jan turbaýsyňby dep başyn jölep ыйлап idi. Oşentip tabışıp kalıştı. Bir-birine doma tartpay, ır-çırı jok jaşap kalıştı. Sığa oy kıyalında Erika von Dietrich menen soňky jolu süýleşip jatyp, oşol kıyalında üýlendiň bele degen suroonu ukkanynda uşintip jogunu uzatdy. Bolgonyň bolgondoy aýtdy. İzdep jürüp tuğbas katyn alganyn aýtdy. Akyrky güçün ürep kuş dilinde katty, ayagyna çıgarganday öňdöndü. Meniň süýüktүү jana gymbatly oğlum. Men akyrtyby saga kat jazuga bel bayladym. Men senin ataň bolom. Tianşan dep atyňdy özüm goýgam. Erika men turaly aýtdy ele. Meniň atym S. Kırgızmyn. Kırgız esirinden bolom. Senin ömrüňden uzun boluşyny tileýim. Jaşoňda kynçylyk bolbosun dep жазdy. Başga ulap jazuga aly jetmedi. Söz dele tabylbady. Jötülgön saýyn, jötkürgön saýyn aly ketip baratdy. Dagy jötkürdele kan aralaşga akyrk çykdy. Kaptalyndagy aýnek bankege tüküründü. Artынан bir goçuş kan kustele bankege golun sozgonga ülgürбөй kalıp öböktöy berdi. Jabak kustele poldun beti gyzyl jayan bolup jatyp kaldy. Öler saatym çukuldap kaldy görünöt dep oýlady Sığa. Ölsöm da et betmen getip kulap düşböy, gerebetde uzunuman jatyp kişiçe öleýin dedi. Ayaly gelse jaýyny aýtyp, kata turuny suranyp koymak üçin katty üstöldün üstüne açyk kaltyrdy dagy tomolona jata getdi. Kaşayıp ayalı da geçigip jatdy. Herderek gelse kattyn jaýyny aýtyp koýboýt belem. Emne жазылganyny dele açyk düşündirip koýat delem. Al gelgençe üzülböy tursam eken dep tilendi. 2 saattan keyin jumuşundan suranyp aşygyp gelgen ayalı Sığanyň gerebetde sun alıp tiriýlikden jyşanyny bilgizbey memirep jatkanyny gördü. Onu alaktap jiberçeli ant peýda galdyr. Ygşyp jötölüp jatjele jötölbeyde galdyr. Jötölbey galganda jany jyrga gansyp memireyt. Jany gynalbay galganga kanagat algansyp memireyt. Tegeregi kan, üzülmegele üzülüp ketgenin bildi. Beşara gatty gynaldyň dep kübürenip gözüne jaş aldy. Iride ekönü danaker bolgon joldaşyna kabar aýtuny oýlady. Jakyn geldi. Ölörünün aldında kagaz kalem tap, bir bara kagazga birdeme çimelepdir. Üstölün üstünde açık kalgan katty görüp anı bildi. Tüşünüksüz tilde, tüşünüksüz tamga salıp çimelepdir. Bir sözün düşünse Hudaý ursun, uygu tuygu oy geldi. Emne gupyany çimeledi. Kimge joldadı, kimge bagışladı, kaýsy dereke bagışladı.
Muну birөө jarımga görsetü gerekpi je jokpu? Çıgarmanın ayağı. Çıgarmanın avtoru Arslan Koyçiyev. Körküm okugan, ündöştürgön Ernest Kıyas. Urmattуу YouTube kanalının katıluşçuları, Kırgız жазуучу akınlarının çıgarmaların, Kırgız adabi kiteplerin ündöştürүү, audioluşturуу boyunca uşul platformaga, dolborgo karjılay koldoonu kalasanız, ekranda görünüp turgan номерларга, esepтерге акчалай каржы которсоңуз болот. Мээнетти бала укканыңыздарга чоң рахмат. Бар болуңуздар.